Bir ayda ya Rabbi Hudaý maňa ho Nuh peýgamberiň kýaly ummatymy apy tufan berip ýerin ýüzi suw alyp asmandan daş ýagyp Lut peýgamberiň kýalaky ot ýagýan bela berme ummatyma diýär. Hudaý kabul etýär. İkincisine men ummatym açlyk bilen ýere zat tapman daş gemirip o kezek ýalap ýürýän etme diýär. Muny Hudaý kabul etýär. Üçüncü men ummatyma ihtilaf vermedi. Hudaý muny kabul etmedi diýär. Şu çekeleşiň balygy, fitneň balygy Peýgamber Aleyhisselam şu dogasyny kabul bolmadygy. Yani köpü kabul bolýar da, üç doga diýär, ikisi kabul bolýar. Şoň üçin şu mescidiň adyny Mescid İsticabet diýär. Dogan kabul bolýan mescidi Medine'de her wagt bir zihnini doklap koýanlar, bir Hudaý nesip etmediğine düşdiňiz. Şu mescidi okman barın. Peýgamberiň dogasy kabul bolan mescid men kän dogalar etdim. Şunu kuna meýem şolum hasyl bolan netijelerini görýän-ne? O. Şala şu bir mescide barsaň, gaty bir peýdaly mescid, Mescid İsticabet, dogan kabul bolan mescidi diýip meşhur ady bar. Şu Peýgamber doga eden ýerine mescid salpdylar, şunu kuna bar şu mescid. Araplarda öwle var. Hay bar ýa. Ýöne men Mekke'de bir piragadan soradım. Piraga. Ne için şu zaman evliyalar görünüyor? Bu zaman evliyalar gizlin olmak sayladılar diye. Millette inkarken. Millet misal şu an bir tankane ellep kaynatsam ay bana karbide tanınır diye. Mesela o adı uçtuğun magnidi vardır diye. Ya yine orada desin inkarken ne? Şular yalık bulunduğu sebeple keramet görüp millete feyda verecek bolup dursan olam inkar etse o sebepten kıra çekilenin. Bu da deyip köpüzi kıra çekilmeyen fayladılar. Ummat-ı Muhammediyen hidayet için dua etmeni yıkılaydılar dedi. Onun bundan kıralarda da hatta gelip diyorlar. Ummat-ı Muhammedi için dua edip her vaat başına bir iş düştü ya Rabbi Hudaý şunu ayır deyip milletin bir düşýän dadyny dua eden klasa geçeydiler diye de. Ýogam pirleň sany hemişe bar diye. Hudaý Taala adalatdylar. O döwre 50 pir ýasa, bu döwre 5 pir ýasa bir adalat bolýar da. Ýok bar diye. Şu ewtatlar. Hemmesi bar. Bulay molun kıyamata şerini durbana ütkemeler. Te kıyamata şerini yürümeli ne? Zaman bir tehnikalar bilen, bir düşmanlar bilen piragany bir öldürecek, atacak, pir olsa bombalacak, bir zat edecek de oraya mı? O zaman bunlar kenara çekilip gidildiğindirek bolmağı söýdiler. Ummat-ı Muhammediyen dogasyny etmek üçün. O üçün yok diýmän dedi. Hazret Sofal Erişan amaydı. Jahan eyvanı giňdir, öwliýasy purapurdur diýär. Hudaýyň eyvanı ýerin bizi giň agyryn öwliýalar dost boldy diýär. Kur'an'da Hudaý Tebarek ve Teala diýär da in öwliyahu illel muttakun walakin ekseruhum la ya'lamun. Hudaýyň dostlary pirler, takwa kişilerdir. Ýöne pirler köpüsi özüniň pirdigini bilen ok. Bir näçe pirler özüniň pirdigini bilen ok. Ertirden sen bunu potroda bile çykýa, sen bunu işläp ýör, ýa maşyn sürüp ýör. Akşam hemme kim ýatýa, olyň gözüne ýaşaktyryp, ya Rabbi Hudaý Mehmet ağa oğluny öýür bilen okda. Ben bir öýlenmeli özüň ýardam edäýde. Dip dilek otyr da. Ertirden Mehmet ağa ot dile, "Hey dostum ha. Oğlumy öýärli ýetir näýdim aý diýe. Men dogamyň bereketinden bolandyram diýen okşa diýe. Te bilen okda. Bu ayıptır bile oğlunu öğren deyip. O motor kaydı Mehmet ağa diye cahiyen ayıptır diye Allah canım. Akşam geliyor yeni dile diye onun ertesi cahide kömek geliyor. Men doğanın bereketinden bilen okşu diye. Evliyaların köpü ödünün evliyalarını bilen. O zaman şu nevtağın içinde mümkün köşesi bir bölümdür, mümkün taksıdır. Mümkün magaziyçidir, mümkün yine buradan. Yok bana öyle bolayım hani. Bihim turzakun ve bihim tuğtamarun ne peygamber. Pirler sebepli size yağış yağdırılıyor. Pirler sebepli size rızık verilıyor diye. Rızık ötüyor mi? Ama demek pir bak. Rızık yok mu? Demek pir yok. Pirler sebepli size rızık veriliyor.
Pirler sebäpli size ýagşy ýaldyrmıyor. Jüwlümün berene metaýata mindi. Rızık dermiş. Pirin badığının delili şu. Köne jaýda ýaşaýan hem de gowy jaýda ýaşaýar. Rızık dermiş. Ene pirin badığı da şu. Onun pir yok demeler. Hata deyipdir. Pirler ba diye. Yani biz görmänimizi bilen yok derler. Körüm günü gören ama. Günü görmäni bilen gün yok bunun. Onun için yok gal ol. Göz için bar. Bir adamın gözünden hani o yastığı tap diýsen şeydi uraya da sen gözü görüp otursun. Hey gün ýörede baraýyn alaý maly ýazdy. Danklar bilen o. Biz eddir şunu öyle. İmam Muhammed Gazali aýdýar. El-evliya araysun ve leral araysel mucrimun. Pirler tutuyun aňyrsynda täze gelinler ýaratdyr diýer. Tutuyun aňyrsynda täze geldiň ýany her kim bar bilýärdi diýer. Bar bilýän nädir täze geldiň ýany hep kim erten oklular. Öder var ya, kakası, ecesi var ya, gaynenesi. Bir de şoňa gelişli adamlar pirlerin tutuyun aňyrsynda gizlin dur diýer. Yani şoňa dastoyly bolsaň, Hudaý sen tutuyun aňyrsynda eltýär. Her wagt münasip bolsaň, seni ögrüp eltýär. Bar. Ene ýarmada gün geldi. Tamam adamın hemmeti gördü ahire. Münasip gördü Hudaý şo wagt bizi şoňa. Alın görün diýip. Ene görpezde bar ekenne. Yeni şoförüm pirlerim ba. Men millete şey tanalaýdym. Millete men şuňa da getse. Her kim gelip dursa meni wadatymy boşa bilmem. Duraýmaýyn diýip gyrajak. Şu pirligini gizler, ümmeti Muhammed için dua edenlerin kenar. Pirlerin hem mecesi yerin yüzünün hem yerine yayran. Yayramadı yok bak. Ba pirler. Şolar sebäpli dur dünýe. Dünýe diýenin özünün Hudaý ýanyna sevgisi var da. Hudaý ýanyna sevgisi var bolsa dünýäni saklapdy. Şu pirler beraber saklaýar. Şu pirler hem gitmede saklap oturan haýry ýok dünýä. Dünya saklamak bismillah. Peýdasy ýok. Peýda bermeýän gapyrjak bolan maşynyny saklaýan sen gapyňda zyk böyle. Gerek gelme. Emma awat işläp turanda adam ýuwýan garasalyar, göremi? Et şunu ýarap. Pirler baýlan üçin ýere rızık berýär. Ama Peygamber'e maýdan şo pirler sebäpli sede ýagşy ýagdyrlar, pirler sebäpli rızık berýär. Şunu edi badyny bildirýär. Ön baştan adam hoca gidiyen olsun. Yüzler gidiyor değil mi? Ne pirler gizlendi de. Şu sebepten biz yok mu kaydı? Yok alanık bak. Biz şunu tukattı ya şunu. Sofaları canına maydanı şu. Cahan eyvanı giyindir. Evliyalar pura purdur. Yerin yüzü giyin. Evliyalar dost oldu. O için biz bundan badime. Bize satışyandır o. Yollu izle o tayda bu tayda. Biliyorsun bilen de o. Bilip bolmaz hakyň dosty kaýsydyr. Alkyşy köp alsaň işiň oň bolar diýme matumly işe. Bilip bolmaz diýdi. Bilip bolanok. Her kimde öwliýa bolsa bolaýmy. Hudaý kimi özüne dost etmek söýse saýlaýar. Seni özüme dost etmek saýladym. Ýöne özüňün bilmediği ýerde dostluk berýär. Haçan dile gelse dogas kabul bolupdy. Özüm bilene görüşe meň doganyň bereketinden bolar. Emma Hudaý gün açaçan teň bilen dostlygy pir etjek bolsa, ýaman kyn be. Mesela Hudaý bir adamy pir etjek bolsa, men pir boljak ýa Rabbi Hudaý, men pir et diýsem, Hudaý sana sen islemeýän, gowurmaýan adamyň ýüregini ýa. Indi sen şu halamayan adamın yüreğine kaptırdın da. Olam sen yanına geldi. Aman canım unutma sen yiyeceksin diye içinden şey diye de. Senin ha içinden şu mağazaya uyan diyeceksin. Bolle zaminden geçmedin diye. Hudaýa diye men sana bir adamın yüreğinin annem moli. Vıcaraydık dursun sen onu. O milletin yüreğinin anzama sen sığdıracağım diyen adamlar diye. O zaman sen çıdayan onun yankısına. Birinci edaminden geçeceğim, Hudaý ikinci edaminden alıyor. O zaman geliyor da diyor, pirim, bir dua etsene diyor. Bir işim var, bitsin ne diyor. Dua ediyor, işi bitti yani. Sen yanına gelen o gelip, hey falan işin bitti mi? Ha o Mehmet'e vardım, şu bitirip verdi diye. Eşek, men bitirdim ha onu diysen. Niye
egzaminden geçmedin. Üçüncü sinada salya. İşi düşüp geliyor, pirağa dua edi, işi bitti ya. Sen dur merakede otuyorken, sana nazlı gururun verir. Atavağın yanına vardım var, dua etti, öyle işi bitti, haydi o şu go. Galanlara bir denek var. Sen ne demek, men ettim, ne bilemediysen, ne yeni egzaminden geçmedin. O zaman yine sen yanına geliyor. Ey pirim falan da bolonu. Bir bolor yarak aydıp berayden bor men ay dayanıp aydiya. İşi bitti ya oğlum. Ay aytmasan mol yarak şeyle de bitçe ken aydiya. O biter mi men dedim yeni egzaminden geç. Şeydi Kuday Teala sen sinana sal ya. Sana milletin yüreğinin mol ya mi? Bolmaya. Bu pirlik kıyın. Ama özü sevip sana pirlik verdi senin bilmesen şu olur. Bilen o duam kabul oldu. Öyle de. Bir Müslüman görünüyor. Pirken. Ekseruhum la ya'lamun. Yani pirlen köpü özünün pirdiğini bilen o. Neticede 51-52% pir özünün pirdiğini bilmeliler oluyor. Şu ayet bile. İnşallah kendidir pirler. Şunun bereketinden duruyor. Allah tevfiğinden ayırmasın. Allah. Selim